Hud Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Nisa 17. ayet var. Summa yatubuna min qaribin. Kan adam mandır. Seni meni alacak bolýandyr näme? Ululongda tawbe edamal diýip. Hudaýa diýe. Summa yatubuna min qaribin. 4. para Sure-i Nisa 17. ayetinde var. Gözlek görün. Günah eden adam basım tawbe etsin diýipdir Hudaý Taala. فَاُولَٰئِكَ يَتُوبُ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ Tawbany maskar etmän, basım tawbe edellen, mene tawbasyny geçecek diýipdir, kabul etjek diýipdir Hudaý Taala. Ay palan wagt tawbe etsen bolar diýen adama pikretden görün, şol adamlara hiç tawbe netip etýän nädir ha. Men öýlenimde tawbe etjek diýen adamlar var, ogluň şokly bolup, akçykly bolup, hajagy tikilip, häzirde tawbe netip edenek. Nämeden çürüm? Tawbany maskara tutunýan adama tawbe netip etýän nädir? Tawbany maskara tutunýan adama tawbe nesip etýän nädir? Tawbany maskara tutunýan adama tawbe nesip etýän nädir? Ey jawan musulman, ikimiz ders alayly şu urjundan. Onun bunun kefini kulak asanymyzdan Allah'ın kefini kulak asaýlyň. Rasulullah'ın kefini kulak asaýlyň. Gözlek görelim şu adamları. Häzirde tawbe etdirmi? Häzirde tawbe eden nädir? Üç çeftimin nazarda geçendir ha. Ol günä kök tutýa, ulalongda da ejiz bolýan diýip onu men gaýtalamaýyn. Tawbe diýäniň ýan adamy bar. Şo taýda gözünden ýaş akyp ýortup gaýtypdyr. Aýa biz de şeýitmelimi şo jürek? Ýok. Rasulullah bize on büýürmändir. Hudaý on bize büýürmändir. Yüregiňden narahat bolup, inni kilapda etjekkäden tawbe etdiň. Tawbany saklamakda wa görürüm. Tawbe asan. Tawbany saklamak näme? Hudaý adamlaryň mejlisine şirket etmek bilen. Özi ýöküdi gezip beren ýerine, ýa şäherde, ýa işläpbe, ýa okypbe, ýa gezip beren ýerine şunu ýadygarlyk bilip goýun. Muhal bolmaýjak zatdyr tawbany saklamak. Hiç bolap bermez. Tawba saklajak adam Hudaý mejlisine gelip şirket edip özünden çürüm iman, din we nurundan çürüm enerji alyp durmalydyr. Madam gelip enerji, kuwat alyp durmalydyr dininden çürüm. Şol adam tawbasy saklap da biler, uzakda gitip biler, Hudaýyň da bende